Gepleýär Azatlyk radiosu. Eferde maksat Ataýew bilen habarlar gündüligi. Azatlygyň jurnalistine edilen hüjüm Türkmenistanyň Birleşen Milletler Guramasynyňky ynandyrmalaryny ýalana çykarýar. Azatlygyň baýry habarçysy Sultan Açylowa zorlukly hüjüm edilmeginden 2 gün odol Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň ýurtda Azat Ýewropa Azatlyk radiosynyň jurnalistlerine ýygyderli basyş edilmeýändigini öňe sürüp eden çykyşyny Azat Ýewropa Azatlyk radiosy ýazgarýar. Açylowa soňky 1 ýylyň dowamyna 8-nji gezek hüjüm edilýär. 7-nji maýda Birleşen Milletler Guramasynyň Adam Hukuklary Geňeşiniň Türkmenistan boýunça geçiren Ženewadaky diňlenşiginde Daşary işler ministriniň orunmasary Wefa Hajyýew Azatlyk radiosynyň habarçylarynyň ýurtda erkin iş alyp barmagy Türkmenistanyna media azatlygynyň bardygyny güýe geçýär diýdi. Hajyýew azatlygyň habarçylarynyň hiç hili çäklendirmeleri, hiç hili gorkuzmalary ýa-da ýydarlamalary sebäwar edilmezden maglumat çap edýänliklerini sözüniň üstüne goşdy. Azat Ýewropa Azatlyk radiosynyň prezidenti Thomas Kent Açylowa edilen hüjüme salgylanyp, ministriň beýanatyny ýigrendirýän we ymsawa garşy häsiýetlendirdi. 2014-2016 ýyllar aralygynda biziň 6 habarçymyz döwletiň bilkatlaýyn guramagyna ýerine ýetirilen gorkuzmalar we aralyş kampaniýalary sebäpli işini taşlamagy mejbur boldy. Beýleki bir habarçymyz Sapar Mehmet Nepetkuliýew neçe serişdeleri bilen bagly aýyplamalary esasyna 3 ýyl türme tutulmagyna hökm edildi. Biz bu aýyplamalaryň toslamadygyny we ondan jurnalistiki işi sebäpli ağır alınandygyny ananýarys. Azat Ýewropa Azatlyk radiosynyň beýleki habarçylary we olaryň maşgaly agzalary türme tutulmagyny, gynamaları we psihik basyşlara sebäwar edildi diýip Kent aýtdy. 9-njy maýda 68 ýaşly Açylowa ýeňiş bayramy münasibetli Aşgabatyň eteginde ýerleşýän ýadygärlikler toplumynyňky Bak ot ýadygärligine gül goýmak dawarasyny surata düşürmäge baranyny, onuň daşyny raýat eşiginde bir näçe adam gawap, onuň surat almaly däldigini aýdýarlar we alan suratlaryny pozmagy talap edýärler. Soňra raýat eşiklileriň hataryna 3 tane polisiýa işgäri goşulýar. Açylowa raýat eşiklileriň ýürüýte ullugyň işgärleri digini aýdýar. Haçan men mundan ýüze örenimne olaryň 2 tanysy hersi bir goltugymdan tutup meni aşaklygyna süýräp alyp gaýtdylar diýip özüniň gödök kemsidilendigini, özüne watan dönügi diýilendigini Azatlyk radiosyna gurrun berdi. Olar onu maşyna dıkyp suratlary öçürmesen onu sumkaňda narkotik serişdesi bar diýip tutsagy ders haýwatyna atýarlar. Açylowa özüniň jemgyýetçilik düdügünni bozmanlygyny aýdyp garşy çykanyny olaryň elinden kamerasyny alyp suratlary özleri pozýar. Gurrun edilýän adamlar jurnalistin Azatlyk radiosy üçin işlemegi bet etmegi talap edip, onu 2 sagat saklaýarlar we soňra da goýberýärler. Açylowa adaty türkmen raýatlarynyň durmuş tejribelerinden habar berýän fotosuratlary bilen Azatlyk radiosyna işläp gelýär. Ol polisiýanyň garakçylaryň we beýleki şahsiýeti näwelli hüjümçüleriň fiziki hüjümlerine sebäwar boldy. Açylowa edilen hüjümleri Azat Ýewropa Azatlyk radiosynyň prezidenti Kent geçen iýul aýyny reaksiýa görkezip, türkmen hökümeti derhal Sultan Açylowany ýydarlamagy bet edip, onuň howpsuzlygyny üpçün etmeli diýipdi. Freedom House guramasy dünýädäki media azatlygynyň ýagdaýy boýunça 2017-nji ýylda ýaýradan hasabaty Türkmenistany Demirgazy Kareýew bilen deň baha berdi. Serhessiz reportýorlar guramasy dünýäde medeniýet azatlygynyň ýagdaýy boýunça 2018-nji ýylda ýaýradan hasabatyny Türkmenistany 180 ýurduň arasyna Demirgazy Kareýew we Eritreýadan soň 178-nji orunda ýerleşdirdi. Halk arasynda Azatlyk radiosy diýilip tanalýan Azat Ýewropa Azatlyk radiosynyň türkmen gullugy 65 ýyl bäri türkmen dilinde gepleýän dinleýijilerini senzurasyz maglumatlar we habarlar bilen üpçün edip, döwletiň media monopoliýasyny alternatiwa hödürleýär. Gullugyň habar saýty we sosial sahypalary halk arasynda giň meşhurlygy ýedir. Türkmenistan'dan Azatlyk radiosynyň azathabar.com web saýtyna Sayfon 3 proxy ulgama arkaly howpsuz ýagdaýda girip bilersiňiz. Sayfon 3 siziň internetdäki şahsiýetiňiziň gizlinligini ýokary derejede üpçün etýär. Türkmenistan'dan her günde Sayfon 3 arkaly 1,5 million gezek peýdalanylyp petiklenen saýtlary girilýär. Sayfon 3 dowamly özgörýär. Şonuň üçin onu her 2 hepdeden täzeläp durmagy unutmaň. Azatlyk radiosyny Sayfon 3 bilen howpsuz ýagdaýda ýydarlar. Gepleýär Azatlyk radiosy. Habarlar günneligi gepleşigimizi men Sehra dowam etdirýärin.
Türkmenistanyň käbir sewitlerinde dollaryň Garabazardaky narhy täze rekord derejä ýetdi. 11-nji maýda Daşowut welaýatynyň bazarlarynda bir Amerikan dollarynyň bahasy 19 manatdan hem aşdy. Geçen aýyň ahirinde Aşgabatda we ýurdun käbir beýlik welaýatlarynda bir Amerikan dollarynyň Garabazardaky narhy 18 manada barabardy. Azatlyk radiosynyň bu welaýatdaky çeşmeleriniň tasdiklamagyna görä bu ýagdaý käbir azyk haritlarynyň hususanda dermanhanalarda dermanlaryň gymmatlanmagyna gabat geldi. Dermanhanalarda dermanlar 300% gymmatlady. Bir ay öň iň arzan aspirin 2 manat 50 teňe durýardy. Häzir bolsa 7 manat 50 teňeden satylýar. 30 manatdan satylan Abkasul dermany häzir 80 manada durýar. Tinepar 5 manatdy, häzir 30 manat diýip howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli adynyň efirde agdalmalygyny soran çeşmämiz aýtdy. Şeýle dol ýürek, gan damar, süýjü keseller üçin gerek dermanlaryň welaýatyň tas ähli dermanhanalarynda tapdyrmaýandygyny, munyň üstesine käbir dermanhanalarda antibiotik dermanlarynyň hem satuwynyň gadagyn edilendigini sözüniň üstüne goşdy. Köp dermanlar tapdyrmaýar, galy bersede bar bolan dermanlary satyn almaga da köp adamyň gurby çatmaýar. Agyr kesele duçar bolan adamlara mundan öň hem bir aýda ortaça 2000 manat ýetmeýärdi. Häzir bu nähil bolar bilemok. Şeýle kesellere duçar bolan adamlaryň köpüsiniň doganlaryndaşy dermanlary satyn almaga pul tapmak üçin daşary ýurtlara işlemäge gitmäge mejbur bolýarlar diýip çeşmämiz gurrun berdi. Galy bersede ýurdun Demirazyk welaýatynyň çeşmämiz regionda Türkmenistanyň süýjü kökü önümleriniň hem geçen hepde bilen deňeşdirilende 50-70% gymmatlandygyny sözüniň üstüne goşdy. Dermanlaryň bahasynyň ýokarlanmagynyň we käbir dermanlaryň gytalmagynyň sebäpleri barada häzirlikçe dermanhana işärlerinden ýa-da değişli türkmen häkimetlerinden maglumat almak başartmady. Ýöne Azatlyk radiosynyň yerli çeşmeleri bilen söhbetdeş bolan söwdegärler Türkmenistanda öndürilen süýjü kökü önümleriniň gymmatlamagyny bu haritlaryň köpüsiniň owansany eksport edilýändigi bilen düşündirýärler. Daşowda käbir ady haritlarynyň we dermanlaryň bahasy ençemese gymmatlanmahaly Aşgabatda ahal ýagy, şeker ýaly önümleriň gymmatlamagynyň we gytçylygynyň dowam edýändigini Azatlygyň paýtagtdaky habarçylary aýdýarlar. Döwlet dukanlarynda bir ele 1 kilogramdan artyk satylmaýan şekeriň bahasy öň 4 manat 50 teňede. Häzir 7 manatdan satylýar. Hususy dukanlarda bolsa 1 kilogram şekeriň bahasy 15 manada durýar diýip habarçymyz Sultan Açylowa gurrun berdi. Şeýle dol Aşgabatyň 30-njy kiçi etrapçasynda ýerleşýän döwlete değişli Arçevil dukanynda her adama 1 litrden artykmaç gawy satylmaýan ahal ýagyny almagyň hem kynlaşýandygyny, ol ýerdäki nowatlardan ýa dukanyň golaýyna da barar ýaly däldigini sözüniň üstüne goşdy. Türkmenistanyň Demirazyk welaýatynda dollaryň bahasynyň ýokarlanmagy baradaky sözümize dolanyp gelsek, 2016-njy ýylyň ýanwar aýyndan başlap ýurtda dollaryň sowdasynyň resmi taýdan besedilmeginiň ýylyny dollaryň Garabazardaky narhynyň, adyk we tenaat haritlarynyň, günnelik durmuşda ulanýan beýleki zerur haritlaryň bahasynyň gymmatlamagy ýygyderli dowam edýär. Türkmen häkimetleri we media serişdeleri ýurtda bir Amerikan dollarynyň resmi kursunyň 3,5 manat möçberinde saklanyp galýandygyny wagtal tekrarlasalar da ne dollaryň Garabazardaky narhynyň, ne de haritlaryň gymmatlamagy we gytçylygy barada kelamagy söz aýdýarlar. Hormatly radio dinleýijiler, Azatlyk radiosynyň gepleşikleri Aşgabat wagty bilen saat 7 bilen 9 aralygynda gysga tolkunlaryň 11850 we 15255 ýyglyklarynda efire çykar. Satelit arkaly efire berilýän gepleşiklerimiz bolsa öňkü tertibinde dinläp bolar. Gipleýär Azatlyk radiosy. Efirde maksat Ataýew bilen habarlar gündeligi. Häkimetleriň 77-lik belgili awtologlary aglamak çäreleri Daşowda da dowam edýär. Maňa maglumat beren Daşow şäheriniň ýol gödäwçilik gullugynyň bir inspektory öňü 77-lik bilen başlanýan döwlet belgileriniň mundan beýlekdiň arkadagyň ýakyn töwereginiň awtologlaryny dakylmaly edilendigini aýtdy diýip Azatlygyň Daşow welaýatyndaky çeşmeti polisiýanyň ýol gödäwçilik gullugynyň bir işgäriniň sözlerine salgylanyp 11-nji maýda habar berdi. Ol ýetiren maglumatyny öňü 77-lik bilen başlanýan döwlet belgileriniň şu hepdäniň dowamynda ýurdun Demirgazyk welaýatynyň çägindäki ulaglardan dol ýygnamak çäreleriniň güýçlü depkinini alınıp barylýandygyny aýtdy. Biziň welaýat merkezimizde polisiýanyň ýol gödäwçilik gullugy bir hepde bäri bu uğurda 24 sagatlap dynjalman işleýärler diýip çeşme sözüniň üstüne ýetirdi.
Düýün 10-njy maýda Aşgabatda Sençan Mamurad Bugaýew Balkan vilayatynyň Serdar etrafynda da awtowulglarda öňü 77'lik bilen başlanýan döwlet belgileriniň ýygnalýanlygyny habar beripdi. Balkan vilayatynyň Serdar etrafynda döwlet belgisi ýagny maşynyň öňü 77'lik sany bilen başlanýan bolsa gawat gelen ýerde köçe ýol hereketi gullugynyň inspektorlary şol awtowulglary saklaýarlar hemde şolaryň döwlet belgisini nomerini aýyrmagy talap edip belgini öldür alıp gidýärler hemde ýene-de 2-3 günden etraf polisiýanyň köçe ýol hereketi gullugyna barmalydyklaryny şol ýerde olary täze nomerin beriljekdigini aýdýarlar diýip Bugaýew düýün habar berdi. Daşowlu Çeşme welaýatynyň ähli etraplaryny öňü 77'lik bilen başlanýan ulaglaryň täze belgi bilen üpçün edilýän çäler jerime durulgularyna saklanýanlygyny belläp geçdi. Türkmenistanyň döwlet heýetçiligine habar terişdelerini ulaglardaky 77'lik belgi babatda öňe sürilýän çäklendirmeler agdalmaýar. Ýurdun resmiýleri de bu gadagançylygyny tasdiklap nede inkar edip çykyş edýärler. Täzelikde güýje ýerip başlan bu bir resmi çäklendirmäniň mümkin bolan sebäpleri bardy. Ýol güdüçilik gullugynyň bir işgäriniň sözlerine salgynanyp gürrüňe dowam eden Çeşme goloýda arkadagyň ýakyn töwereginden birini welaýatlarda awtoinspektor saklapdyr. Şol sebäpden polisiýanyň ýol güdüçilik gullugynyň işgärleri olary mundan beýlek ýalňyşyp saklamady ýaly Prezidentiň diňe ýakyn töweregi öňü 77'lik döwlet belgili awtowulglarda ýöremeli edilipdir diýip sözüne goşdy. Türkmenistana ilatyň ulaglary bilen bagly girdilýän çäklendirmeleriň depgini we görnüşi soňky ýyllarda güýçlendi. Ulaglaryň rengi bilen bagly gadagançylyklaryň chronologiýasyna gysgaça ser salnanyny 2014-nji ýylyň sentýabr aýynda Aşgabat şäherine hereket edýän awtowulglarda gara diskleriň gadagan edilmegi bilen bagdalyga berilen bu çäklendirme çäreleri soňlugy bilen 2015-nji ýylda gara we garanky renkli awtowulglaryň ýurda getirilmegine girdilýän gadagançylyklar bilen dowam etdi. Soňra bu çäklendirmeler hasda çynyrgady we häkimetler tarapyndan 2017-nji ýylyň dekabr aýynda ýurdun paýtagtyna hereket edýän gara renkli awtowulglaryň ak renke boýadylmagy talap edilip, ýylyň çalışmagy bilen bu şertler hasda güýjedi. 2018-nji ýylyň dowamynda ulaglaryň renkleri bilen bagly gadagançylyklar dogrusunda Azatlyk radiosyna Türkmenistanyň dürli künjeklerinden habarlaryň gelip gowuşmagy dowam etdi. Awtowulg ýerlerinden edilýän talaplaryň güýjemegi bilen ýerli ýaşaýjylar ulaglarynyň renklerini agy boýatmakda dürli kynçylyklary, şol sany goşmaça çykdyjylary sedewar boldular. Galy bertede Türkmenistanyň ulaglaryň rengi boýunça girdilýän çäklendirmeler ýeri gelenine halkara metbuatda da agdalyp geçildi. Ýöne Türkmen metbuatynyň awtowulglaryň renkleri şol sany 77'lik döwlet belgileri barada öňe sürilýän maglumatlar boýunça dil ýarylmaýar. Gaderli dinleyijiler, indi siz Türkmenistanda bolup geçen soňky wakalary Azatlyk radiosynyň Odnoklassniki sahypasyndan hem izarlap bilersiňiz. Bu sosial ulgamda köp sany Türkmenistanlylaryň bardygyny nazarda tutup, Azatlyk radiosy bu ýerde hem öz sahypasyny açyp, maglumatlaryny ýerleşdirip başlady. Bize goşulun. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar günneligi gepleşigimizi men Döwlet Baýhan dowam etdirýän. 7-nji maýda Birleşen Milletler Guramasynyň Jenewadaky edarasynda guramanyň Adam Hukuklar Geňeşiniň ähli umumy syny boýunça işleýän topary Türkmenistanyň Adam Hukuklar taýdan öz üstüne alan borçlaryny ýerine ýetirişi barada milli hasabatyny diňledi. Şonda Türkmenistan şahslaryň azatlyklaryny üpçün edýär. Olaryň biri hereket azatlygyna eýe bolup durýar. Şeýlelikde hereket etmek, ýurtdan çykmak, şol sany öz ýurduny terk etmek we ýaşamak üçin ýer saýlap almak hukuky adam hukuklary boýunça halkara ýylalaşygynyň 12-nji maddasyna berkidilýär. Türkmenistanyň baş kanunyna görkezilýär we milli kanunlar tarapyndan üpçün edilýär diýip Türkmenistanyň baş prokuraturasynyň resmisi Kerim Birleşen Milletler Guramasynyň hasabatyny aýtdy. Ýöne Azatlyk radiosy bilen habarlaşan Türkmenistan raýatlaryň öňe sürmegine görä, olaryň ýurdun daşyna çykmak hukugyna soňky günlerde täze bökdönşükler döredilmäge synançylýar. Türkmenistandan İstanbul'a gelen we geljek bolýan bir näçe raýatyň aýtmagyna görä, bilet satyn almak isleýän käbir zenanlardan bilet kassalaryna nikah hatyny görkezmegi talap edilýär. Nikah hatyny görkezmeýän aýal maşgalalara bolsa bilet satylmaýar.
Azatlyk Radiosu bilen İstanbul'a gelenden soň habarlaşan Lewaply we Marly bir näçeden anyň beren maglumatyndan çen tutulanna Aşgabatyň aeroportundaky bilet kassasyna käbir denanlardan Türkiýe bilet almak üçin nikah hatynyň aslyny görkezmegi soralýar. Bir näçe günlükde Aşgabatyň aeroportunda İstanbul'a bilet satyn almak üçin bilet kassasyna baramyzda ol ýerde işleýänler bizden nikah hatynyň aslyny görkezmesek bilet berilmeýändigini aýtdylar. Sebäbini soranymyzda bolsa migrasiýa gullugynyň şeýle tawşyranlygyny düşünürdiler. Biz tapawutly welaýatlardan 7 sany denanlyk. Onsoň diňe bizden miýa başga denanlardan ham talap edilýärmi şeýle dokument diýip bilet nowatyny duranlardan soradyk welin olaryň hem köpüsünden nikah hatyny talap edenliklerini görüňerdiler. Şoň ýalyda aeroportda gürrüňdeş bolan käbir denanlarymyz ham ýanynda nikah haty bolmagan sebäple İstanbul'a bilet satyn alyp bilmänligini düşünürdi diýip İstanbul'a barandan soň anonim ýagdaýda Azatlyk Radiosu bilen habarlaşan Lewaply we Marly migrant türkmen denanlar aýdýarlar. Biletleri alyp Hudaýy çağırıp migrasiýanyň barlygyna baramyzda bolsa, gelneje nire barýan, näme üçin barýan, işlemäge barýanmy, nähili planlaryň bar, nire gidip barýanyňdan ýollaşyň, maşgalaň we hostarlaň habar barmy? Ýa siz aýrylşanmy? Hany nikah hatyňyzy görkeziň? Hawa onsoň haçan eýdiňizde dolanjak? Baran ýeriňizde gowjak ediň, ýurdumyzy maskara edäýmäň we oňoýsuz gürrüňlere maýdaýmaň, syýasy we dini toporlardan daşda duruň. Görnüşinde migrasiýa gullugynyň işgärleri soraga çekip olaram nikah hatyny görkezmegimizi talap etdiler diýip İstanbul'a baran Lewaply we Marly migrant denanlar anonim ýagdaýda Azatlyk Radiosuna maglumat berýär. Türkiýe bilet satyn alan ýa-da oň uğruna çykan käbir raýatlar hem Azatlyk Radiosu bilen Türkmenistandan habarlaşyp, dogurdan hem bilet satylýan mahala aýal maşgalalardan nikah hatyny görkezmegiň talap edilýändigini tasdikleýärler. Sözü jemlesek, uçor biletini almak isleýän käbir aýal maşgalalardan nikah hatynyň aslynyň talap edilýäniniň barasyna degişli türkmen resmiýlerinden nähilidir bir kommentariýa ýa-da jikmejik maglumat almak Azatlyk Radiosuny başartmady. Türkmenistan'dan Azatlyk Radiosunyň azathabar.com web saýtyna Sayfon 3 proxy ulgama arkaly howpsuz ýagdaýda girip bilersiňiz. Sayfon 3 siziň internetdäki şahsiýetiňiziň gizlinligini ýokary derejede üçinetýär. Türkmenistan'dan her günde Sayfon 3 arkaly 1,5 million gezek peýdalanylyp petiklenen saýtlary girilýär. Sayfon 3 dowamly özgörýär. Şonuň üçin ony her 2 hepdeden täzelep durmagy unutmaň. Azatlyk Radiosuny Sayfon 3 bilen howpsuz ýagdaýda iýdarlaň. Gepleýär Azatlyk Radiosu gepleşiklerimiz dowam etdirýäris. Eferde siz bilen men Sultan Atçylyba. Türkmenistanda ýokary derejeli iç keselleri hassahanatynyň gurulandygyna 10 ýyl gorak wagtyň geçendigine seretmeden, böwrek keselinden ejir çeken hassalaryň kynçylyklarynyň kemelmeýändigi aýdylýar. Türkmenistanyň Derman Senaty we Saglyk Goraş ministrliginiň efirde adynyň tutulmalygyny soran bir hünärmeniň aýtmagyna görä, Türkmenistanyň 5 welaýatynyň her birinde hemodializ bejeretine, ýani böwrekdäki hapa suwlary enjamlar arkaly aýyrmak kömegine mätäç hasalaryň sany 200-den geçýär. Türkmenistanyň iç keselleri hassahanasyna böwrekde dören daşy operasiýa ýoly bilen aýyrmak ýaly bejeriler bolaýmasa, böwrekde emele gelen davleniýa arkaly dören keselden zaýa bolan böwregi aýryp, ýagny ony awat böwrege çalışmak usuly ulanylmaýar. Şol sebäpli bu kesel bilen keselýän hassalaryň aglawaty dünýäsini täzelemek bilen bolýarlar, ýa bolmasa ejir bilen ýaşaýarlar diýip hünärmen aýdýar. Böwrek davleniýeti bilen kesellän ogluny Türkmenistanda bejerdip bilmedik vilayet ýaşaýjysyna aýtmana görä, ol öz ogluny Iran Islam Respublikasyna gidip şol ýerde 3-nji böwregi goýdurypdyr. Bu bejerigi oňa Irana bir näçe gatnamaly bolanlygy bilen birlikde operasiýa hyzmatlary, där dermanlary bilen 40 000 dolara düşüpdir. Ondan ol öz ogluny her hepdede 2 gedek golay bolmadyk etrap merkezinden vilayet hassahanasyna gatnadyp hemodializ bejerigisini alýan ekeni. Bu beceri üçin ulanylýan enjama gerek bolan filtrin yetmejiligi sebäpli bir näçe ýaş ömürleriň üzülendigini saýady bolandygyny efirde adynyň tutulmalygyny soran ýaşaýjy aýdýar. Germaniýa döwletinden satyn alynýan filtrem bu kesel bilen kesellän hassalara gerek bolan där dermanlarym Türkmenistanyň Derman Senaty we Saglyk Goraş ministrligi tarapyndan wagtynda ýurda getirilmeýär. Getirilen filtrlerin ölçek hem tegsellik filtrler
Emma İranda ulanılan filtrler 100lik ya 150lik bolup, bu ölçüdäki filtrler hassanyň kanyndaky zäherli suwlary arasylamaga has amatly. Emma şol teýsellik filtrler hem ýeterlik bolmadan sonra hassahanalarda uzalky ulanılan filtrler ulanýarlar. Bu bolsa düýbünden gatagan bolsa da hassanyň şol sagatdaky halyna dözmän uzal ulanılan filtrler ulanýarlar. Onsuz hem 4 sagatlap aparatyň aşagynda ýatyp, ganyny zäherli suwdan arasalatmak üçin ysgyn mydardan gaçan hassalara bu suwl hem urgu bolýar. Munyň netijesinde bolsa hassalar dünýäsyny täzelemek bilen bolýarlar diýip, ýaşaýjy özleriniň şeýle bejerini alan Mary vilayet hassahanasynda 2011-nji ýylda 6 sany ýaş ýigitlerin tähel wagtda dünýäsyny täzelendikleriniň şahyady bolandygyny aýdýar. Türkmenistanda döwlet ýolbaşçylary ilatyň saglygy barada alady diýendiklerini, täze döwrewap hassahanaların gurulýandygyny, ilaty edilen medisina hyzmatlarynyň gowulanýandygyny nygtýarlar. Emma Türkmenistanda adaty böwrek keseliniň hassalary gutarmagy hem ýola goýup bilmeýärler. Bilimli lukmalaryň hem ýetmeçiligi sebäpli munyň netijesinde näçe ömürler üzülýär. Daşary döwletlerde böwrek keselinden ejir çekýärleriň böwreklerini çalyşyp, hatda onu çalyşman 3-nji böwreği näsaga goýup, näsalara 2-nji ömür berýän lukmalar näçe diýsen bar. Emma biziň ýurtymyzda bu zatlaryň haçan ýola goýuljagyny näsalar arzu hem edip bilmeýärler diýip ýaşaýjy aýdýar. Azatlyk radiosynyň Türkmenistan baradaky iň soňky we täze maglumatlaryny howpsuz ýagdaýda öz mobil telefonuňyzda okumak isleýäňizmi? Onu Azatlyň Telegram sosial ulgamynyň sahypasyna ýazylaň. Bizi gözle bölümine Azatlyk radiosu ýazyp tapyp bilersiňiz. Biz bilen Telegram arkaly ýagny goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiňiziň gizlin saklanjakdygyna kepillik etýäris. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar günnälik gepleşigimizi men Sehra dowam etdirýärin. Özbek hökümeti Özbekistanda mejburi zähmetiň dolu soňuna çykmak barada ferman çykardy. Dünýäde paýtany eksport edýän esasy ýurtlaryň biri bolan Özbekistan ýyllar boýu paýta ýygymyna studentleri, mektepleriň we saglygy saklaýyş edaralarynyň işgärlerini çekip geldi. Özbekistan bu tejribelerden 2015-nji ýylda halkara guramalarynyň, şol sanda boykot kampaniýalarynyň basyşy aslynda el çekdi. 10-njy maýda çap bolan fermana laýyklykda döwlet edaralarynyň işgärleriniň, mektep muallimleriniň we lukmanlaryň, şeýle-de okuwçylaryň köçeleri süpürmek we paýta ýygmak ýaly işleri çekilmegi gadagan edilýär. Agdalýan tejribeler Özbekistanda giňden ulanylýar. Şeýle-de fermanda gurrun edilen tejribeleriň öňüni almak üçin döwlet edaralaryna, şol sanda baş prokuratura we zähmet ministrligine zerur çäreleri görmek taşyrylýar. Şawkat Mirziýoýew 2016-njy ýylda aradan çykan Islam Kerimowyň 20 ýyldan gowrak döwürde repressiw gol astynda dolandyran ýurtda reformalary geçirmegi wada beripdi. Mirziýoýew Özbekistanda mejburi zähmetiň ulanylmagyny degişli tejribeleri aradan aýyrmak barada 2017-nji ýylda Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynda eden çykyşynda aýdypdy. Özbekistan paýta önümçiligi boýunça dünýäde 5-nji orunda durýar. Bu ýurt öndürýän paýta çyýmalynyň 60% çemesini Hytaýa, Bangladeşe, Türkiýe we Irana eksport edýär. Özbekistanyň paýta senaty ýylda 1 milliard Amerikan dollary meçöründe girdeji getirýär. Bu ýurdun umumy içerki önümçiliginiň 4-den 1 bölegine barabardyr. Hormatly radio dinleýijiler, şunuň bilen habarlar gündeligimiziň şu günkü sanyny geçirip gutarýarys. Hoşlaşmaga sen ýanyňa baramda, gözleriňde düwme ýaşlar görünni, boýnumdan gujuklap aglap durýanda, yüregim gyýylýar aglama lälem, boýnumdan gujuklap aglap durýanda, yüregim gyýylýar aglama lälem. Şeýde baýra düşdüm söýen ýarymdan, gujuklap doýmadym intidarymdan, bir gül ýolsam lälem seni